Resul Bey. Yine de Mahmud. Ayım yekeceğim men dolacağıma nur taş yüreğime ellerin aşkına yardım de yerin seni ta elinçemen Nurum saç menin bu bagtymy elinden tutup elten seni jenede bolaly bilece bagtly bir maşgala özüge ýar diýip meň elime taşlam eliňi ber bilece sürel döwrany görenler galsyn ýene bize haýrana ýolgarşyň eredýär bu doň ýüregimi sen bilen bilaka onu diýen dünýäni her täker gül bolup açyl meniň kalbymda jady bar seniň ol ummandy gözlerinde unutur dünyada senden başka bardady taşlarım yumşacık edil akça qaryaly yetip gidip ikimiz başka bir dünya yılgır nurum yılgırmak sana gelişe sen dert bolsaň da çalışbarym dermana yılgırşyň yeter yüregim urma ayım yekeceğim men dolacağıma nur taş yüreğime ellerin aşkına yardım de yerin seni ta elinçemen şu sözden bilen yetirýän taňa sevgimi duýtenim meniň kalbymdaky doýguny kalbymy gorşawaly olnajak bakşlaň hiç ýadymdan çykmaz ilkinji ýylgyrşyň gel ganat bolaýyn diňeseň arkaňda bulutlary geçeli uçup bile atmany men aşygy ol näjek gülüşüňdäki ýaňajyklaň çöküşini sey meni sal meni kalbyňa yar meni dey meni sal meni kalbyňa yar meni ayım yekeceğim men dolacağıma nur taş yüreğime ellerin aşkına yardım de yerin seni ta elinçemen ayım yekeceğim men dolacağıma nur taş yüreğime